Terrorchilar Moskva şäheriniň Dmantyada we halkara howa menzilinde hoş geldiniz. Howanyň temperaturi 8 gradus boýunça. Howa gemisi dolu durýança öýdeniz oturmakda iýilýän kemerinizi ýylyp saklamagy haýyş edýäris. Başda öýdeniňizi bilen getirilýän şoňlaýan çykarma diýäler. Döwüden kurtýarlygy tarapyndan jogulary we Gideci bolma. Gel, köňlüm, men saňa nesihat kılay. Watany terk edip gideci bolma. Özüňden egsik bir gaýry namardyň. Hyzmatyna gulluk edici bolma. Hyzmat kılsaň, bolsun bir asyl zady. Ata babasyndan beýik begzady. Eger her çent bolsa, aşym üstada, yanından bir zaman gidici bolma. Akmayan galmazdır bir akan arık. Bir tenne adam ki semizke arık. Bir yüzü çiğriktir, bir yüzü çarık. Çiğrik deyip gatı söz aydıcı.